Başladı. Hemmäze salam hanymlar janaplar, gowy medelen janyňyz sagmy uzak aradan soň ýene bir täze bir efirimiz bilen sizler bilen garşyňyzda. Ýokarda okap geçişiňiz ýaly PlaySafe klanymyzyň arasynda kiçiräkjek bir TDM turniri geçirýäs. Tak, spisik gapdaldaky spisigi görýändirsiňizler, kiçimi, ulumy, normalmy şonu bir baha berip geçiň, şoňa görä dogurlajak, düzjek, goýjak. Turnirimizin şertleri krisa bolup oynamak ýa-da rush edip oynamak bu özüňiziň içiňizdäki oýunçulugyňyza bagly bir zat. Ses beriň, bermäň bu gattyýen size bagly bir zat. Ýöne etmeli däl zatlar. Ýumruk atmaly däl, skowrotka urmaly däl, pistolet öldürmeli däl. Diňe M4 atışmaly. Diňe M4 atışmaly. Ortadaky üçlük broniklar iliji bombalar zatlar atışmaly däl. Ortadaky arujalar almaly däl. Hemme kim düşünendir diýip umyt etýän. Dogry. Düşündüňiz ýitler? Kiçi görünýär diýe. Aha, gowy Hudaýa şükür gowy. Tak, indi normalny-da. Indi ejek ýatan ýeri ýokdasyn meň mamam görýär häzir indi. Tak, gülýäli görünýän bolsa, indi aýtjak bolýan zadym ýokardaky oýunçularyň köpüsi taýin bolmanlygy sebäpli aşakdan gidip başlaýas. Aşakdan gidenimiz sebäpli Mergen bilen Bayram oýnaýar. Ondan soň K4 Void oýnaýar, Agajan Baýhan oýnaýar, Şiir Ezizhan, Spectre, Ali, RC Jargon, Naveriko, Rush bilen White oýnaýar. Hemmäňiz düşündüňiz, etmeli zatlary düşündüňiz. Iň soňky bir aýdyp goýmaly zatymyz shot 10 çenlidir. Diňe 10 çenli, okey? Yes, patsany. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. Lobbyni açyn. Lobbyni açyn. Bäzir Mergen bilen Bayramy çağırýan. Mergen, Bayram, okey? Aşakdan gitýändirs. Taýin boluň. M4 oýnalýanlar diňe. Shot 10 çenli. Let's go. Tak, sıraz açalı. Bugünler hiç yıl 50 degen ýok. Tak, 31, 69. Okey. Kimi çares didik? Mergen Bayram. Okey. İksem ýok ablaň. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hoş geldiňiz, sapalar getirdiňiz. TDM turnir klanymyzyň arasynda Bayram zadyň aýyr. Meşgulda dusuň. Mergen tegije. Mergen meniň durujbamda ýok-da. Şu Mergen diýip umyt etýän. Bayram kimiň ýanynda? Bayram kimiň ýanynda? Sıraz aýdyň. Spasiba, spasiba donatlaryňyz üçin. Aýrylaýyň o, bala, nämäni gepleşip otyňyz 6 kişi oturup. Moderator o, hemmesi moderator ejeňde. Meni işlemeliler ya Allah bilet. Aýrylyň da o bilet. Bayram, bayram, bayram. Karoçy bayram aýryp berýäs. K4 bilen Void alaly. Tak, K4 bilen Void. İkisi de taýynmy göreli. Bayram aýraly. K4 Void nerede? Void. K4 Void. Mergen aýraly. Davay. Biriň bu tarapa, biriň bu tarapa. Şaka şukur. Chat häzir däl.
Soňrak oýnap bilersiz, soňrak oýnap bilersiz. Ay bile. Tupit etseler gaharym elýär o. Ýaman et gaharym elýär. Samsyk bolup başlasa-da. Aleykümselam. Hoş geldiňizler, sapal ertediler. Çaty şu wagt okap bilem ýokduryn. Öňümde spisk açykdy, ýene bu ullakan spisk açykdy. Tak spiski ýapaly. Play it safe klan arasyndaky kiçiräjik bir turnir. Ve ekran 4K bolanlygy sebäpli hatlaryňyz biraz maýda görnýär. Onu 125 ile 150x edämesem. Hani bularyň M4'däki oýnaşyny göreýli. Haýsy tarapdan çykan wagtyňda chat, haýsy tarapdan çykan wagtyňda awantajly bolup bilýär. Bu tarapda da K4'ünki de ikinci tarapynky awantajly da. Interesna. Öz klanymdakylar nähili oýnaýlar, nähili goýýarlar. Ses barp oynajak diýler. 3x. Ага, ага. Ой, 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 ой. Графику надо получше сделать, да? По-моему. Что скажете, пацаны? 96 etsek. Нормально mı? Geldi, geldi, geldi. Oy, oy, oy. Давай, давай, давай. Что-то пинг бар mı? Bırzada var mı? Nämes var? Bu hazır, по-моему, ekonomi energiýasy açıldı. iPad PUBG'nin özünde. Pingi bar da aňardakynyň. XM Türkmenistan'dan chat. XM Türkmenistan'dan oynayıyor. Tak. Hazır. Hazır, hazır, hazır. Şunu bir çatayım. Tak, grafika verim. 4x çattık. Buna koyduk. Hop. Hop. Hop hop hop. Pinkler var, pinkler var. Oy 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 oy. K4'ün internete biderek. O Türkmenistan'dakiler başta alma diýdik. Internete girip biler, girip bilmez, bir zat bolar bolmaz diýip ýöne hemmekime şans bermeli da. Hemmekime şans bermeli. Bugün bu alar, ertesi gün başka bir alar. Häzirden K4 comeback edip bilermi? Comeback edip bilermi? Eger şu yerden comeback edip K4 kazanan ýagdaýynda diýen wagtymda sırazı 180 UCS menden. No, seysi hem moderatorlardan alacak da. Yankı toplanıp duran moderatorlardan alacak. 60 şiirden 60 Rico'dan bam 3. moderator atma aranızda. Braçko Aires Void'den Braçko Aires Void'den ova. Void'den Braçko'sunu ayırın. Braçko ayırın Void'den. Shot görünen noktaydı. Tak. Shot'u koydum. No, bir shot ayranında da tolk yok da. Ilizi zat eden wagtynda chat. Diskalifiye etseňe slишком грубо bolýar da. Turnir üçin, например, şunýaly etmeli de zatlar eden wagtynda näme etmeli? 3 açkosyny ayırmalymy? Ili 5 açkosyny ayırmalymy? No, boldu jeda. Da, boldu. Boldu. Malatsy, patsy, malatsy. Tak, 10'a 2 diýip ýazyp berse bolýar da berde. Tak. Berden Void çykdy da.
Void çıktı. Хорошо. Bu spisiği chat, bu spisiği sizler sılkanın özlerim görüp bilendirsiňizler mana. Özüniň sılkasy da bardyr. Tak, şu wagt Mergen bilen Bayram oýnaýar. Mergen bilen Bayram. Bayram, nirdesen Bayram ejeň, nirdesen? Şu da pamoýan Bayram. Ýaňa zatda duty. Agajyma. Heh, boldy. Хорошо. Хорошо. Tis. Utana 1850 uje baş 20 met berjek diýdi. Rico ýenem bir wat ýanynda olaryň. Mat 3 kişi de 600'den bölüşýärler häzir. Moderatorlar. Men çıkın diýen soňam şey diýerler ha. 10 saçyk hadi deldi olar häzir. Tak, kimler diýdim? Mergen Bayram. Moderatorlar chatda özüňiz jogap berip duruň. Chat meniň öňümde açyk däldir, öňünden aýdaýyn. Meniň öňümde şu spisik ullakan bolup durandyr. Ekran 4K ekran, başga ekran bolanyny sebäpli chat başga ýerde huýnýada du iki çizik görnüpdi, o kaplem ýok. Garas kimi çağırmaly dedim. Mergen bilen Bayram. Mergen tak. Şumu Bayram? Bayhan diýdi ejeň. Ýok. Şerden çağıraýyn. Bayram ve Mergenem bu tarapda da. Ve Mergen. Bayhan sen däl Bayhan. Ýangyşlyk bilen çağırdım. Tak, Mergen i Bayram. Dogrymy şu ikisi? Hawa. Let's go. Всем удачи. Chat, кто победит? Кто победит? Belli. Ýangyşlyk bilen çağırdım. Bayhan aýdarsyňyz. Belle. Lobby aktivlik go bolsa edip bilersiz. Uje bayrakly. Uje bayrakly lobby edip bilersiz. Şu iPad'ym gızmasa boldy. Dawnodan bäri oýnamyz ýok. Mundan soňky taýin bolmaly oýunçylar Agajan Bayhan. Taýin bolun. Ondan soň Şiri Ezizhan. Okay? Taýin bolun. Şiri. Chatdasyň diýip umyt etdiň Şiri. Ili Rico, ili moderatorlar kimler bar bolsa. TDM turnir edip 660 UC bersek. Klanymyzyň arasynda diýen wagtynda. Bular nerden girýärler? Telegramdan ýazsaňyz okap bilen ýöne. Pingi bar. Lan Bayram nepala Navichok ýok, mana Navichok. Navichok tapyň. Vah. Türkmenistandan girýärler diýe. Хорошо şiirim. Navichok tapsaňa şiiri. Navichok tap. Ejeň men hiç wagtdan bäri o bilen oýnam ýok, özüm äsli demo oýnaşyny göreýin daşaň. Hani näçe tapat goýýar beýleklere. Yazdım diye. Хорошо. 5-1. Nu, häzirki momentdaky deňsizlik chat, häzirki momentdaky deňsizlik näme görä bolupdy? Türkmenistan daşary ýurtyň pingi bolupdy şu wagt. Mara. Da Türkmenistan we daşary ýurtyň pingi bolupdy. Aýdandyr ejeň. Öçür baryň Wi-Fi'dan çykaýok, gaýrat. Krasavчик Mergen, krasavчик. Navi bilen. Näme? Navi efirde kendi bilen men chat okap bilemýärdir häzir şu ekran aýraýyn da. Ekran aýraýyn. Tak, Bayram 7, Elekimiz 2. Mergen 8'e 2. Navi chat'ta mı sen? Ha, hoş geldin.
Chat bine. Azıcık mayda görünüyor chat. 9-2. Raşam tapşir. Raş. Krasavчик mergen. Krasavчик. Köp azıcık izrakta galyp barýanlar üçin podдержка bermek has go bolede comeback etsen kim aňardaky tarap mergen comeback etsen 180 uca sen beres. Rico, Şiiri, bulan üçüncü moderator kim diýdiň ha? Çıkalı. Kim yeňdi berde? Bayram yeňdi da. Bayram yeňdi. Tak berde Bayram yeňdi. Void bilen Bayram oýnýar. Tak, хорошо. Tak, näme diýe? Serdar Bay, donator edenler köp sag bolun. Göremok. Görenlerim köp sag bolun. Tak utuljak zat ýok. Näme şo? Bayrak ýok şu wagtdan moment. Şu wagtdan moment bayrak ýok. Bayrakdan indiki oýunlar eders. Bayrakdan indiki oýunlar eders. Tak, şu wagt eýen bir para çykdy. İkinci raunda geçip biljek bir para çykdy. Void bilen Bayram oýnýar. Void bilen Bayram oýnýar. Şu wagt. Şu wagt. Ýokardan aşağı geçip giden wagtynda, napример, Byte bilen Rush'ın ikisiniň nähili oýnajagyny bir pod wapros. Ýöne berde Navi bilen Rico'da Navi'nin oýnaşyny bilenim sebäpli Navi otur diýip pikir etdim. Jargon bilen Arsy'de pod wapros. Spectre bilen Ali'de pod wapros. Şiiri, Ezishan, XM Krisa. Bu XM Bayhan oýnaşyny bilmek bu ýokardaky Agacan Krisa onuň uçitili Navi. Krisa'dan öğrenip tak. Indi Agacan bilen Bayhan ikiňizem taýynmy? Tak. Kim? Kim? Agoş. Bile berde kiçi görünýär da. Dur. Rico bilen kim? Navi. İkiňiz taýynmy? Rico bilen Navi taýynmy? Şular oýnadyn-da başda. Rico taýyn, Navi taýyn. Sraz şular gidereýin-de. Häzir Agoş häzir açykalış. Ana. Hiçin. Zажигайте, пацаны. Tak, kime avantajlı bolsun? Rico avantajlı bolsun. Rico'nu başta çağıralı. Nire geçecek olsan geç. 1, 2, 3, 4, 5. Asmanda uzun yaş. Bas. Başkalar girmesin gayret edin. Başkalar paka girmesin. Navi girmedin de. Navi girmedin mi? O da. Let's go. Hiç. Häzir däl chat, häzir däl. Tüdem turnirler bolar nesip bolsa. Diňem 4. Info berip oynasaň berip oynamaly, berip oynamasaň oynamaly däl. 10 açyk açyny. Hay. Ortadak zatlar almaly däl. Tak kimler oynatyr? Ýokardaky grup oynaty da, ikinji grup oynaty. Any görelen. Cheat. Danatlar köp sag bolun. Ice. Şang içen below. Ne saň aýdaýyn. Sumkaň atmadyň ha. Ay sağ ol. Ay sağ ol. Değil kaldymy? Pistolet atmaly däldir näme? Pistolet atmaly däldir. Pistolet atsaň ok uro näme? Diskalifiýe bolýan. Baraçko aňyrky tarapy geçýär. Canına gara. Vay. Rico'nu göreli. Rico. Davay. Okay.
Rico'da go oynuyor o. Rico'da go oynuyor. Pistolda rotuyor. Pistolet atmal değil abi. Pistolet atmal değil, açık ona içi aydın. Açık ona içi. Rico молодец. Rico молодец. Ucunda koyuyor, ucunda koyuyor. Молодец Rico. Vah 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 vah. Sen info alan yok mu? Ortadak zatlara mal değil. Ortadak zatlara mal değil. Aruculara mal değil. Din M4 atışmalı. M4'ten başka atışan vaktın açık onu 52 tarafa geçendir. Uş. Oy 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 oy. Красавчик. Efir paylaşın chat. Efir paylaşın. Bustan uçedin efir давай sen. Oy. Yaman nerve duruyor lo. Bronyo yok şu vakt Navi'de de. Bronyo yok Navi'de. Rico götünde koyuyor o. Çala çala götünde koyuyor. Azıcık taktiğini oynasan allen o. Azıcık taktiğini oynasan. Korkma alcırama. Hiç gili. Bunun nauşniğe bir spantova. Telefona bir spantova. Çıktı. Bak gelir ha. Bak gelir. Zıplap gelir ha. Ay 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 ay. Paylaş efir. Paylaş. Ah. Oy oy oy. Давай Rico. Давай Rico. Çıktı. Bu ses alan yok. Ses alan yok. Krize başladı gara. Başladı krize. Baraçko berda. Yurayı alıp var yerinde. Spisaletti. Spisaleden bolsan yanına abi yumurtaların kurus. Pistolet atmalı değil, pistolet atışmalı değil. İki kez atıştı doğru değil mi? İki açık angara geçiyor. Şu vakt 5-7 deyip fikir ediverin. 5-7. Navi çok 7. Rico 5. Pistolette atışmak bolan ok. Rico'da da Palinse'nin iki açıkosu var şu vakt. 8-5 şu vakt çok. Taktikalar bizde yerler biliyor obla için. Sizin fikrinizce Rico'nun comeback edip bilme şansı var mı chat? Last one yok diye. Ay ay. Rico men seni tutuyorsun da bayınayım. Hiç kımınanan yok ara. Elek moderatörlerimden yok bu videonu YouTube'dan görürsün. Bak chatını okap bilmeyen de. Krasavçiki. Ona 6 vol kurtardı. Navi çok geçti. Tek Navi çoğu sıra arka tarafa geçireli Navi geçti. Okey. Indi Ağacan Bayhan. Let's go. Tied mı? Ağacan Bayhan. Let's go. Sıra. Hiç kil durmalı değil. Bestar Mazov için 31-69. Bak. Burada da bas koydum. Tak.
Bayhan diýeni haýsyndyr? Şumu Bayhan? Tamam şu. Hawa. Bayhan şu. Krisa nerede? Ana Krisa. İlk sen bile geldi o. Geçin. Haýsy geçýär? Конечно, goşgy. Bildime. Bildime. Belli şu şey içecek belli. Yürü alıp ölüp beriber. Otaya geçmese. Aydaya koş. Bulardan kim utar chat? Bulardan kim utar? Häzir men size bir zat sınjak, anketa sınjak. Gülliyene bassanız, Gülliyene bassanız Bayhan, Ağlayan'a bassanız Ağacan. Gülliyen, Bayhan, Ağlayan, Ağacan. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Hızındım orta. Şu oyunu başladım. Ne? 20 sekunddan başlıyor diye mi? 5'e 5. Chat 35 adam var. Davaysa belli. Ağlayan Ağacan. Gülliyen Bayhan. Belli yok oradan. Diňe Ağacanı bir adam köpürek da. Näme üçin Krisa demini düşünersin dägerim mu Tayyip mı öre bu? Tayyip kadagan değildi. Tayyip kadagan değildi. Ha bu Ağacan değil abi. Bayhan abi. Bayhan abi. Men Ağacan kadıp. Menem aytdym bejek. Munda bu mumya sumkasy nädip ba? Ona lan. Näme çykdy da? Ha bu efekti da tipa. Tipa efekti. Ağacan okey dipdirler gören. Tayyip kadagan. Tayyip kadagan. Hop. Hop. Krasavçı. Şu wagt Ağacan 2. Şu wagt Ağacan 2'dir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Ağajanda bir açkosy bar. Bayhan edilmeli zatlaryň birini etdi. Bir açko arka tarafa geçýändir. Taýmak kadagan, skawrotka durmak kadagan, yumruk durmak kadagan, pistolet durmak kadagan. Diňe M4 atışmaly, ortadaky hiç satlar almaly däl, bomba zatlar ulanmaly däl. Ses berseň, bermeseň tapagy ýok. O öz oýnaşyňa görä. Agurşaň. Davay Bayhan. Davay Bayhan. Davay Agoş. Agoş sen rush oynaň ýokmy? Üstün oyna. Gorkman oýnanyň. Sen diňe priomda otyň ha. Hoş diye. Davay. Davay. Bu ses alan yok. Ses alan yok bu da. Korkma. Chat. Nähil utulsaňyz utuluň, nähil üstüne barıp oýnanmakdynda biraz zadyňyz köprak bolýar. Näme şu? İçiňizdäki näme diýsem eken bile. Güýjüňiz diýin, näme diýin indi. Hop. Hop. Davay Bayhan, davay. Çöp, bratan. Zatarmazil go başladın. Näme boldy? Bu hiç skop açmıyor bu. Bayhan canım vur. Yok lan. Bulam ses alanıyor. Krasavçık. O üstün oyna Bayhan. Üstün oyna gara. Üstün oynasan näde balýan gördün mü? Yok canını doldur. Yok canım dolduracak geldi. Krasavçık. Dekansa diye de. Agoş 7'dir ýene şu wagtda ondan aýdaýyn. Priom oýnanty Agoş gara. Vah ýokary garap atan bolsaň alýatyň. Ýokary garap atan bolsaň alýatyň. Agoş 8. Yok çıkmıyor otaydan çıkmıyor.
Davay bayhan. Yerini almaştırdı. Köp atıp duran wagtynızda şey edip eýleki tarap atıp duran wagtynda ýeriňizi böküp almaşdyrsaňyz siz alyp bilmeýär bärdäki. Geleniňiziň wapşe sesini almaýan. Näme üçin taktikalaryndan biri. Men atyp duran wagtymda krisa böküp öňümden bu tarapdan geletdi. Malades, malades, malades. Agam RP açyp beräýin haýyş diýip bir topar tiktokerler konkurs edip ýatyjaglar. 5 RP, 3 RP maňa podpisat et, onu et, bunu et diýip gitdiňiz podpisat etdiňiz sizden hiç gelip pul almalylar ýa. Oýnaýlar, berýärler, berýänem badyr, bermeýänem badyr. Ýöne şu wagt Royal Pass açyp berip biljek gel. Sebäbi özümizem ýakynda nisip bolsa konkurs ederiz. Şu wagtda gatnaşyp bilersiňizler. Давай, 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 давай. Agorşyň soňky açkosu. Agorşyň soňky açkosu diýen wagtynda bayhan. Agorş krisam diye. Agorş krisa däl, agorş çana. Wo howa diye. Agorş iki kez at krisa bolsaň. Krisa bolsaň at. Diňe pürem oýnap başlady bu. Çıkan yok. Topu berjek gel. Vah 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 vah. Хорошо. Agoş geçten ara. Let's go. Agoş geçti. Agoş'ta baraçkosu batı. Ağacan geçti. Так, окей. Окей. TDM, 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 TDM. Кто теперь? Кто теперь? Кто теперь? Ali nerede? Ali, Ali. Ali nerede? Şiirim. Ali var mı? Ali'ni tapın. Ali'ni tapın. Ali'ni araş tapın. Okey. Kim äzirki barlardan Spectre bilen Ali, RC bilen jargon gerek bana. RC jargon tayin. Хорошо. RC. Где ты, RC? Chat'ta mı? Chat sizi däl bu klanyň arasyndaky TDM turnir. Eger şu kontentde halasaňyz hepdeniň içinden bir ýerine sokuşdyryp bolar. Da. TDM turnir. Klanymyzyň arasynda tipa. Ali nerede? Ali. RC barmy? Ali yok da. Ali yok. RC. Хорошо. Так. Maňa. RC gir. Хорошо. Jargon gir. Jum çekmeyeyim senki. Вообще çekmeyeyim. Hı? Kim? Maybe bana? Yok. Sen kim bilemiyorum. Tak, Ali gelip bilmeyen bolsa, Jum girsen. İşlerini o atık överedi. Bak hey. Näme gerek? Näme? Ha, bunu al onda sen. Sen bunu al. Ha? Kim özünkini yesin. Bye. Tak geldiler mi? Tak, Arsi geldi. Хорошо. Tak. O da kur.
Menmente 3069. Okey. Tayin bolun diýdim ha o Arsi. Nerede sen? Arslan, Jargon nerede? Yaş çağlar sera onu yaşlığın etýeli. Ýeňsesini gyzdyryp durmaly. Jargon aklı başında, ýaşy ýerinde. Dur diýildimi? Dur ýa-da. Tayin bol. Hey bu yaşlar, hey bu yaşlar. Men jargon tutýan boýun. Ve Şiir Mehmet bilen kim oýnýar? Ezizhan oýnýar-da. Onda da Mezizhan tutýan. Sebäbi Şiir Mehmet Arslanyň garyndaşy. Hudaýjan tutulmazym hadi. Kim utulmazym hadiňiz çat? Jargonyň eşigine aýtsaň. Jargon seniň ýüzüň gördüm bolmasa da bu zat gelişmeýär sana. Aha. Giýen zat näme? Let's go, let's go, let's go. Oy, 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 oy. O ne lan? İkisem içinden geçti bir o. Berbukorov Arslan aldı. Malades. Yetişmedi abi. Hem diptir. Serdar va şu wagt gyzlar geldi ýanyma. Bir iki sens pulny berip döňünden şolaryňkyny ýalama. Nari. Na. Näme diýip ýazypsyň onu abi? Bugün işlemýärdiň senin. Tow etdim. Tak, bundan soň Rush bilen White. Taýyn bolun. Ne Rush diýen oglan da. Rush diýen oglan 30 ýaşynyň aşagynda. Enesini görenne şu 3 aýlykda öýünden gaýtdy da. Türka bardy. 3 aý bolanýar häli. Yok enem gelipdi. Yok enem ýatynça ýanynda bolmaly. Enes gelenden soň aýalynyň ýanynda ýatan ýokdy. Zalda ýatan Enesniň ýanynda. Yer düşek ýazyp. Aýaly kyz bilen spanda ýatdy. Çok kim näçide? Arsi näme boldy? Bas, bas, bas. Aktiv. FPS tapady bar. Kim gerek? Ali oynanýak bolsa Şiir Ezizhan. Şiir Ezizhan. Jum nerede? Jum. Maňa Jum gerek. Oy, oy. Oy. Ay. Girecek mi Jum? Ferik beni pozdun mu diye kim bu? Atlanız bizde görünen yok 4K ekran bulan son mayda görün otu. Cennet. Yok bu account'ta hiç kim koyamıyor ha cennet. Təzədən bir konkurs edecek. Şoň üçin aýrylym emmek kimi. Обратно emmek kimi подписаться edecek ene. Konkurs etmeli yakında nasip bolsa. Jum girecek mi sen? Krisa. Tek. Oyundan diyendi. Yok. Men kontaktymda kızlar öçürmeyen. Tow etdim. Gere çıksa gere çık edip däl ýöne content bolar zaýat erdip de.
Comeback geldi, comeback geldi. Ya SMS yazışar konu. Huda yoluna utul menden. Duruş bu uğrat koyun da cennet. Kırıysa. Kırıysa. Bu için üçlük zat alan yok mu bir? Bu yaman ölmeyecek oldular bu. Giren barlap göreyin diye. Jum Kitay'ın yanında olan son saat sizlerde Jum 2 mi giyece 3 mü şu vakt? Yok lan dan bilen değil. 4, 5, 8 saat tapat vardı aramızda. Neçe Jum şu vakt? Sizlerde 12, 10 olsa bir atlar karoçe. Karoçe şu vakt Ali girip bilmeyen bolsa Spectre var mı Spectre? 4.35 diye Jum'da. Uy Chris Agra. Tak zat. Ali yok, pis Ali yok olsa Spectre bilen Joom'u goşşes hazır. Joom bilen Spectre goşşes. Okay? 8-9. Sen istek atay men çıktım oyununda. Giray men için va. Zat mı ya notebook mu ya sen açılıp yapılan. Давай. Bir. Кто кого? Kim kimin yağlı barmak izi gitti. Polnu izi gitti ama o ara. Yoktu. Çıkan berde lobide çıkan yerine gidecek öyle imkan. Ola mı izne gitti? Bu ne lan? Bu Chris Ara. Bu Chris. Arslan. Arslan yengde. Tak ekranı verele. Buldu. Arslan yengde. Neredesin Arsi? Arslan yengde. Tak Ali'nin yerine. Так, Joom deyip yazsam görünüyordu orada. Хорошо. Окей. Так. Я так понимаю, ты только отвечаешь своим. Yok. Ты где написал? Что написал? Что на чате тебе мода не отвечает? Ты понимаешь меня, да? Понимаю. Я иногда смотрю на чат. Мода не отвечает, что ли? Наши моды по-русскому не говорят из-за этого, наверное. Пиши, братан, пиши. Джум kimdi? Ağacıma ponuluk alqa. Alqaş derdi. Oynatin. Tak. Spectre bilen ağacım. Spectre haysı. Spectre. Yok ki Spectre. Indi joglanjak boptun. Ağacıma neredesin? Ağacıma. Ağacıma где ты? Emmesini 100%'dan uçup alýady. Sizem gatnaşmak isleýän bolsaňyzlar hökmanyň suratda öňümüzdäki hepde goýuljak videolarda aktivlygyňyzy görkeziň we talap arz talabyňyzy görkeziň hökmanyň suratda chatdan TDM gorjakda. Chatdan TDM gorjak. Oynamak isleýänler bar bolsa, özüne gowun ýetýänler bar bolsa, internetiňiz zadyňyz çykjak bolsa olar ýalan bolup bilýär-de Türkmenistanyň internetine gowy bilýäňiz. Tak. Так. Агажума, ты зашел? Спектр. Ха. Спектр бerde. Agacum. Tiz. Agacum. Agacumyň garşydaşy başda Ali'di. Ýöne Ali gelip bilmänligi sebäpli şu wagt klandaky Agacum aly otyrs. Bulam Kitay ýakynly bolan üçin internet biraz bespantov.
interneti biraz bispanto like'lar köpeldeli chat'te baytı like'lar. Efirden paylaşalım. Bu hazır indi girip biler mi girip bilmez mi bu? Oyundan attı da. Ava. Çok geliyor mi? Давай, Cum, давай. Alan yok babayım da oyna. Onda bunu Premoy arka tarafa geçirme öyle. Da oyun alan yok. Spectre Premoy ikinci tura geçirme öyle de. Tak. Aga Cum geliyor mi? İnterneti yok. Chat'ta da yazan yok da. Like'lar basın. Подписаться sileli. Что там? Короче, bu geçi по-любому Spectre geçi onun için просто tipa oynayan kişi olalı. Özüm oynan bunun yanına. Ağacım alanıyor ha. Oyun alanıyor ağacım. Ay. Geçti Ujer. Spectre geçti. İkinciye geçti Spectre. Tek Spectre deyip koyalım bunu. Okey. Chat'ın içinde adamlar gelen vaktinde cevap verip durun moderatörler. Yok lan eşitlerde dursun. Давай Spectre tez oyna al sen geçtin iyiyim. Gizlenmeye zayi etmeye gerek yok. Prosto. Adamlar görsün görmez için de. Sen geçtin iyiyim sen geçtin. Someone has been here. Ты где, братан? Давай. Spectre geçti iyiyim. İkinciye geçti prosto. Prosto oynatın. Spectre 10 deyip fikir ediyorum. Ve Spectre hazır 3 oldu. 2 değil 3 oldu Spectre. Ben taydım. Taymalı deldim. Spectre yok lan nasıl 3? Ha bu 3 menekini mi? Spectre 2. Spectre 2. Ay sağ personajın yetiştiriyoruz. Personajın munya yatıştırdınız mı? 10 payıp короче düşündünüz de короче. Görenler plus koyun Spectre 3 vakt.
Давай, Spectre, давай, Spectre, давай, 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 давай. Hareketler yaman o böyle. Näme oynayar abi? Молодец, joystickler zatları. Näme oynayar? iPad. Bildiri. No, haça menden go oynayar. Spectre çık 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 sen aldın sen aldın. Sen aldın sen aldın sen aldın. Sırası çık çık çık. Oyna al. Spectre 5 4 deldir. Someone has been here. Naushnium go urak menin. Şu vakt meselem şunun arkada ötürüp götürün aşağı eşittim de. Altı bu. 6 8 6. Eşter nabi yaman okko deger o bile. Eşter ejen emülatör edip olmayamam bunu ya. Geldin Spectre. Geldin Spectre. Spectre geçten ara. Tak. Spectre geçti. Indi kim var bizlerde? Şir Mehmet Ezizhan tayin misler? Yok o cheat men emülatöre da olacak olur. Yani emülatöre hiç kile tap bilemiyor cheat. Adamlar ne edip diyorlar. Hemmesi telefon şeyken onların cheatlerin. Yo men edeceğim bu iPad'e cheat yükler mi navi? Bu account'um edeceğim men ne edipleri götürüp zayt edip. Cheat diyenin hem VPN açekenlerle edeceğim. Tak şiiri Ezizhan. VPN açekenler, nähil VPN açekenler? Näme WireGuard diýdimi? WireGuard diýdi, soň Invisible diýdi. Tak. Ezizhan geldiň. Şirmamet geldiň. Nabi soň nädip VPN açandan soň oklar oňa gitdi. Hudaý bilsin o. Böyle adamlaryň videolary, zatlary bada şu VPN açyk giriler, TDM giren diňe kelle gitýär o. Şonu yükledim men, emülatöre yükledim. Başga bir account açdym dany. Şonu yüklep barlakyp ýok, tolky ýok. Dibi jok başga pa-boýma emülatörünki. Şonuň üçin hem şolar ýaly etdi. Da, yetiştin. Tak, şu wagt şiiri Ezizhan. Dogrymy? Rush bilen White kaldı. Rush где ты? Rush nerede? Aýsa. Aýsa. Sen tutjak gel endi Ezizhan tutja. Hep özüň görkezeniň üçin. Brat, şundan soň sizler White bilen Rush. White bilen Rush şundan soň. Tak, White'ın adı Munyal däl diýdi da. W-H-I-T-E. White. Okay. Krasavчик. Kim utdy? Tak, şu wagtga tablica şular ýaly. Spectre geçden ara. Son koyunumuz kaldı. Rush bilen White kaldı da. Hava. Давай. Тис, пацаны. Тис. Pingi bar.
Aleyküm selam Sakura. Komisin. Canın sağ mı? Oy. Özbekistan Pink'le oynayayım mı? Çat. Özbekistan Pink'le oynayayım mı? Bu Özbekistan'da ya da ha, устройствосы bok. Ya Özbekistan üçün addelin turnir edip böyler hemen internet biz. VPN config oynaya ya diye kim? Final şuun da. Final şuun. Bu 2x oynatmıyor mu? Benim yaşlığıma menzep. Hiç kim pistolet atmadı da, hiç kim taymadı da. Hiç kim ortadaki zatlar almadı, granat atmadı. Молодцы, arassoyun, молодцы. No, patsani kulaklık kullanıp duran устройствоң ve устройствоң doňýa mı doňmýa mı? Tak. Doňýa mı doňmýa mı? Gyzýa mı gyzmýa mı? Ne? Köp zatlara beri iň soňky internetiň gowy bolmaly. Ondan soň oyunçuluğun bolmaly. Oyunçuluğun bolup durup ejeň şu zatlaryň içeýsi bolman wagtynda köp zat edip bolmaýar da. Etjek bolsaň slишком agyrrak diýen wagtynda krasavчики. Am wes atyp bolýam şular bilen biledi. Şunu ýoluna goýmakçy nesip bolsa, şunu ýoluna goýmakçy nesip bolsa, aysa. Eger gowy görseňiz, ýaxşy görseňizler şular ýa zatlary edip bilersiz, turnir edip bilersiz. Men okaýdy. Aleyküm selam. Gowy Huda şükür kenzi näme diýdiň? Bele chaty köp okap yetişip bilem yok moderatorlar jogap beraýsyn. 6-5 deňe gidipdi o malades. Malades. Bilin öğretmenlerinde. Bilin öğretmez ettiler. Yok häzir şun haýsy utsa diye. Yok. Düzgünler aýt diye. Düzgün shot ona çenni. Diňe M4 oynamaly. Bomba atmaly däl, ortadaky işsat almaly däl, pistolet öldürmeli däl, taýmaly däl, skavrot gurmaly däl, yumruk gurmaly däl. Diňe arasy M4 oynamaly. Info berip bermemezlik size galan zat. Ona çenni de boldy. Eger şu ýanky aýdylan zatlaryň haýsysyny ters etseňizler, bir açkoňyz aňarky tarapy geçýär. Danatyňyz üçin köp sag bolsun aýtyn. Like basyňlar. Sizedem köp sag bolsun aýtyn. Uzak aradan soň efir açdyk. Aleyküm selam. Krasavts. Endi kime göre bot däl. Şonuň üçin chat hiç kimi zat etmedäl de. Kemsitmeli däl. Hara? XM 8'e 8. Endi üstüne oynamaly şeýeri. Endi üstüne oynamaly. Okun gutarda. Berden çıkmalydyň. Malades. 9'a 8. Bele jogap bermeýäňiz edi. Dıbaydan da diye Hökman. Ve şiirim geçti arka tarafa. Tak şiir Mehmet geçti de. Havva. Oh. Tak. Indi Rush bilen White gerek. Rush bilen White.
Spectre. Rammstein. White qaysi? Whitehamtain. Krasavцы. Krasavцы, krasavцы, krasavцы. Ellerinizi tayinlandyrsynız diýip umid etýän we birinji White'y çagyrýan. Şuňa suratlaryňyza delna bolsa suratlaryňyza göre tapsadan bolýar-da. Всем удачи. Agam bizim oýnaly. Siziň oýunuňyzy nesip bolsa ýakynda gurnamakçy TDM turniri oynamak isteyenler, arsalap bildirmek isteyenler Hökman'ı suratda PlaySafe YouTube kanalına gidin ve şu videonun aşağında belläp geçin, okey? Mana indiki etapa geçenler kimler ve şu wagt son oyunumuz birinji raundun son oyunu kaldı. O da Rush bilen White. Birinji raundun son oyunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 oyun. Chat. Birinji roundy diňe şu nedik goýalym ýa. Näme diýdiňiz? Ya интересно mı? Интересно mı? Drop shot. Finala çelin baral diye. Хорошо. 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 İşteňiz açyk bolsun hemmeňiziň. Trofkadan geldim mi sadyp yetişmedim o. Kime geçirsem şöyle yeme. Kime geçirsem şöyle yer ha. Muara indi. Ses verecek geldi yere. Спасибо, спасибо. Kime geçirsem şöyle yere. 4-1. Sık. Tuvalettim. Ay. Bro sizin sponsorunuz bol bilem de şiir Mehmet öne havarışmalı. Chat. Bugünler okuwam edipdi, işim edipdi. Öýem ba, şoň üçin hiç zada wagt degen ýok, oýuna köp wagt degen ýok. Olanlar gıradan Allah razı olsun moderatorlar zatlar, klandaklar. Hereket edip, bira edip, on edip, mun edip, şunu edip klany zat aksyonda ýöretjek bolýarlar. Köp sag bolsun aýtýan, menem itelep şöýler getirdiler. Daway otur, efiriň aç, oýnaly zaýdaly göreldi. Oy. 7-3. White malades. White malades. Tirararam. Tarararam. Chat, 23 adam var şu chat'ta. TDM'in config'i, napример, kim ulanýar şonu? Araňyzda ulanýan barmy? Comeback gelermi? Gelse go bolar. Am finaly, polifinaly indiki geze goýaldy. Indiki geze goýsak bolmaz. Oynamak isteyenler köpe. Конфиг нечестно, конечно, нечестно, но почти
Türkmenistandan gelen ili başga gelen Türkmen oyunçularyň 60-70% konfig bilen oynaýan ekenler o. Iň azyndan ot ýok, o ýok, bu ýok, şu ýok, kelle ören. Hayran galarsyň o. Ses alan ýok. Ay! 8'e 8 chat. Arasy oýnaýanlar hem kimler özüne göwün ýetip ilije bu zatlary ey pohuy oýnaýbereýin zaýdyn diýip oýnaýanlar. Ilije indi täze başlanlar arasy oýnaýanlar. Soň täze başlanlar dostlarynyň göre ey sen ölüp ýörsiň beýdip meni gara otuň içinde adam gördüm. Nerden gördün dost aýtsaňa nerden? Şu Telegram gruppa gireň. Krasavчики. Krasavчики, krasavчики. Tak, Rush geçdi da arka tarafa. Rush geçdi. Kay kras. Eliňiz gyzyp duran wagtynda, Rush bilen Navi sypdyraly. Tak, ikinji etap başlady chat. İkinci etap başlady. Turnirin hop şeýtes. Nätte? Normal da. Normal görünýär. Tak, muny ýene açyk kesip bolýar. Hoppa. Хорошо, хорошо. İkinci raundumuz başladı. İkinci raundda birinci oyunumuz Rush bilen Navi, ikinci oyunumuz RC Spectre. Şunu Spectro diýip men tak. Spectre diýdi da. Spectre diýdi. Хорошо. Tak. 2 minut. 2 minut. Hop. Hop. Üçüncü oyunumuz Şiiri Ağacan, dördüncü oyunumuz Void Bayram. Şu wagtky birinci oyunumuz taýyn bolan Rush Navi. Rush Navi. Let's go patsana, let's go. Allajan, bereket versin. Moşny adam o. Navi. Rush где? Rush. Let's go. Let's go. Trovka. Uhuyle. Yani bir oyun görkezingen bir däller ediň. Şamar.